Eý jemagatlylar! Ýöne ýaňky gürrüň-da hamana bir är zenanasyna aýdýar-da, men saňa şygadyr işler edip otyryn, ýa musafirat Teheran maşat goýamak, ýa gije-gündiz maşyn menen, ýa tükänimde, ýa sowuk howada, ýa gyzgyn howada zähmet çekip saňa çörek getirip dun, Zähmet dun, zähmet çekip dun, haram çörek getiremak, halal yrsgal Alla berdiginden getirip dun diýip aýdýa-da, şu şerigatda işgäli ýok-da şuň aýdýany. Şonda zenanaň Hudaý üçin wezipesi näme? Teşekkür etmeli. Ýüzüň ak bolsun diýmeli. Hudaý padaşyňy bersin diýmeli. Näme minnet etýäň diýse günäkär bolar. Seň wezipäň diýse günäkär bolar. Wezipesini eda edýär ulukan zatda. Bir hamana edarada otyda bir adam seň işiňi ýola salýar. Bir döwleti işinde ýa bir şahsy işinde iş ýola salyp otyda. Bizde barýas biziň işimizi ýola salýar ymza atýar. Wezipäň diýip kagyzy elinden sogrup aýtsaň gelişermi? Ýa teşekkür edip almaly bolarmy elinden? Taňry ýalkasyn diýmeli bolar ahym. Müteşekkerem diýmeli bolar ahym. Hudaý padaşyň bersin diýmeli bolar ahym. Ýa sen aýlyk alyp gezipdiň, wezipäň seň diýip gaýtsaň ynsanyýetmişi. Ynsançylykda ýok ki. Ýagny şu gürrüňler bir bellije zat-ha. Bellije zatda bolsa il-günüň içinde şu mahal dert-da. Ýagny bir Är-heleý, bir dogan, bir ene-ata, ogul-gyzyň içinde bir yslamy zindigini owadanlaýan zatçy. Goý açyklap aýdaýly, kän gelin, gyz, oglan, inşallah, haýyrlanarlar bu gürrüňlerden. Eý jemaatlar! Öýünagat adamlar şu zamanda owadanlaýar. I ownuk-ownuk zarifkarylar bilen hemme lahaz owadanlanýar. Aşpezhanalar, serwisler nagadar zähmet çekilýär. Eý imanly aýal-doganlar! Eý Hudaýa imany barlar! Egin-başyny owadanlajak diýip, şik-puş boljak diýip nagadar zähmet çekilýär. A sen şu zaman bir tejmil owadanlamak zamany bolupdyr-da. Hop, bir öýüň içinde bir azajyk ahlak-da, edep-de, bir ýaşaýşymyz-da owadan bolsun diýip gürrüň bolýamy? Gowy öýüň içinde-de, bir arassa öýüň içinde, arassa eginbaş, arassa owadan serwisleň içinde, kaşyk, çeňňal, behterin gazala, düregeý-düregeý bişirilýär-de. Oňam bir ahlak, bir zindigi, bir ýürek ýürege okşar ýanak, şonda bir owadanlar ýanak näme gerek? Aýdyň jemagat näme gerek? Edep gerek. Terbiýet gerek. Ylym gerek däl-ha. Muňa tahsylat ýörimeýär-ha. Muňa ylym ýörimeýär, muňa edep gerek. Tä çenançe öý öý owadanlaýarsa, serwisler nagat owadanlanýar, gazalar nagat owadanlanýar, şokoladlar bilen düregeý-düregeý muny adamlar gaýbara gowy düşünýär muňa. Hatda bir towar öýlerde bir kil bir kaşyk çaňňal ýa bir towar dekor owadanlyk zatlary ýadadyk diýip täzeleýärler şony owadanlajak bolup. Israflygy ýerinde, ohem şoňa görä-de bir är-heleýiň ahlagy-da bir ogul-gyz, ene-ata doganjyklarymyz-da ahlagymyz owadanlaýyl diýip, eý bir gürrüňe girýälermi? Näme diýip girmeliler? Näme diýip şu öýüň içinde zindigiden ýadamaly ogul-gyz, ene-ata, är-heleý? Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Eý türkmenler! Ebu Hanife Ymam Agzam mezhepbaşymyzyň şägirdiniň bir derman kefini aýdaýyn-da. Ymam Agzamyň Ebu Hanifäň bir şägirdi kän eşidýänsiňiz adyny. Kim? Hazreti Abdullah ibnül Mubarak. Mary aslyýeti Marydan türkmeniň Marysy bar Türkmenistanda aslyýeti şo tadan. Abdullah ibnul Mubarek Eý jemaatlar şo bir derman kef aýdypdyr. Hakgan insafen şo köfi şo kefi altynyň suwy bilen ýazsaň onda-da şo kefiň ärzeşini eda edilenakda. O kefi jennetiň akýan suwy bilen ýazmaly, behiştiň suwy bilen ýazmaly. Näme diýipdir? Eý ahun mollalar! Eý sofyjanlar! Eý azançylar! Eý beýleki imanly doganlar! Aýdýan kefini gözle bil adamyň. Talabtul ilme işrine sene. 20 ýyllap ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Näçe ýyl? 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim, tahsylatymy artdyrdym diýipdir. Ebu Hanifäň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Jafer Sadygyň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Ameşiň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Şabyň öňünde çöke düşüp oturypdyr. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Yzy näme? Wa talabtul edebe selasine sene, 30 ýylda edebiň yzynda gezdim diýipdir. E hakyl çykýamaý şu gürrüňi? Näme diýdi? Başga zat okyp bermediler şu gije. Şu gije bir ýyla çenli başga zat okyp bermediler. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Tahsylatymy artdyrdym diýipdir. Pygambaryň sözünden, dähretden ýa beýleki her näme bolsun, her näme şenasy bolsun. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Wa talabtul edebe selasine sene, 30 ýyl edebiň yzynda gezdim diýipdir. Nahweýi berhord, bir kepleşmäň ugry, eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbal bar. Dört mezhep başyň biri. Oturýan meşjitda mollalaryna ylym aýdmana, hamana müň nefer aýdan kefini ýazýan meşjitde ýetişmäni. Ylmyny ýazyp otyda. Müň neferde fakat gözläp şondan edep öwrenýän meşjitde ýazmaýan meşjitde. Şoň edip oturyşyndan, edip gülşünden, edip kepleýşinden, edip ýörüşinden, bir adama sataşyşyndan, öýüne barşyndan fakat şondan edep öwrenýänmişdikler. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim, 30 ýyl edebiň yzynda gezdim diýipdir. Men öz gyzym düşümli, oglum düşümli, kän ylmy kän, ýa bir zat, ýo bu gürrüňli bilen, eý jemaatla, il-günümiz gözläp göräýliň-da. Owadanlanyp başarmandy. Ýöne munda men açyk sada göni aýdaýyn, bu gürrüňli bir adamlara ýaraýa, Bir adamlara ýaraýa hamana bir är-heleý bada ikiside narahat şu öýde bolýan ikisiniň arasyndaky narahatçylyga ikiside narahat näjire dogrulajaklaryn bilmeýärler zendegiliklerini şol adamlar şu gürrüňden gowy haýyrlanyp dogrulap bilýärler çenança kän är-heleý özüňizden beýlekiden eşitýänsiňiz görýänsiňiz şi Resulullahyň zendeginamasyny ştadan aýdylyp dur eşidip öýleri bereketli bolandyr Är-heleý, dogan, ondan soňram gelni, özi nagadar öýli bereketli bolandyr. Şoňa bu gowy ýaraýar. Başga kime ýaraýar? Çagajyklara terbiýet bermeli bu gürrüňleri. Çagajyklara terbiýet bermeli. Jan oglum, jan gyzym, bir kepleşmäň ýoly bardyr, kepleşmäň dogry ugry bardyr. O beter öwretip bilmeýäň dämi? Şu gürrüňler aýdylyp dur, eşit-de, bir dagyga, iki dagyga şony aýt. Beter-de bolmadymy, eşitdir-de dur, gördüňmi, şuny bildiňmi, şuny öwrendiňmi, aýt-da dur şeýtde. Şeýdilse dagy nagat il-gün dogrulardy. Resulullah janyň şu gürrüňleri, ulamalaň şu derman kepleri, ylmyň yzynda gezşiler näjire, edebiň yzynda gezşiler näjire. Indi il-günüň çumal muşkilimiz şu daşy. A sen maňa dogry jogap berlenak diýýär-de. Saçagyň başynda dädem bolsun, ýa enem bolsun, ýa äri, ýa heleýi, ýa ogly, ýa gyzy, ýa doganym men aslyn bir zat diýip beşaramak men doganyma diýýär. A sen äsgerenak adam diýýär. A sen hiç bir äsgerenak diýýär. Görseň-de hamana özüne ýa sofa goýupdyr, ýa özi bir bir ýerik gatnan bolýar. Hiç edebi-de ýok-da. Eşitsin diniň gürrüňini. At butdan hiç zat peýdasy bolup ýörmez. Işdä bir gürrüň gelýär, onda bir derman. Belkem Hudaý gursagyna guýsun, bu gürrüňleri eşitsin. At näme, ýöne sofçylyk näme, ýa ýöne aýlanyp wagyz berme näme, ylym näme, din näme diýýär, Hudaý näme diýýär, öwde eşder men alan aýtyp bereýin. Hulasa, bir gysgaja gürrüň, indi sen soraýaň-da, hop, men edebi näjüre öwrenmelini? Ylmym bar, tähsilatym bar, malym bar, ylmy näjüre öwrenmeli? Ýa ogul-gyzyma näjüre öwredeýin? Öz içerime näjüre öwredeýin? Belli zat, behterin edep kimiň edebi? Resulullaň edebi. Şu mahala çeli üç ýyl, dört ýyl bolup barýar Resulullaň ýaşaýşyny aýtyp barýas. Eý jemagat, edepden başga zat eşitdikmi? Şodur şu terbiýet dälmi? Şodur şu edebiň gürrüňi dälmi? Şodur şu şahsyýet, buzurgwary, ehtiram, rähm, mähebbet, geçirimlilik, güzeşt, ondan başga gürrüň bardymy? Her hepde aýlaw-dolaw gürrüň şoňa barýardy. Resulullaň zindiginamasyny öýde ýörtmeli, eşitdirmeli. Başga hiç ýol ýokda. Başga ýoly ýokda. Bir murabbi, bir oswe, bir ulgu gerek, ülňi gerek, ulgu. O-da Resulullah janyna belli zat ki, dört ýyl bolupdyr ýaşaýyş dökenine, 62-lenji ýaşynda gezip bäs.